3 X Suite 7 Royal Pass isleýärmiň? Onda wideony doly görmäni ýatdan çykarma, mega konkursymyz başlandyr. Hanymlar we jenaplar, 3000 podpisçik gelen wagtynda 3 X Suite 7 Royal Pass sowgadymyz bardyr. 2000 podpisçik gelen wagtynda 2 X Suite 3 Royal Pass podarkamyz bar karoçe. 1000 podpisçikden köp gelen wagtynda 1 X Suite 4 Royal Pass. Müňdenem az gelse, özüňiziň aktiwligiňiz pes bolsa 3 sanjyk Royal Pass berler. Etmeli şertleri näme? Maňa we sponsor Pis şiri podpisat etmelidir hökmany suratda. Ony et, muny et, şuny et diýip oturjak däl. Näçe özüň köp dostuň belleseň, näçe story zat etseň, storyňa goýup paýlaşsaň, faworit, repost, näme edip bilen bolsaň etseň, öz şansyňy özüň göterýändirsiň. Haçan jemlenýär? Rowny bir hepdeden indiki hepde, altynjy gün ýa-da bazar güni jemläris. Çao çao, baý baý. Aktiwnyk sizden, podarkalar bizden. Say bye bye. Say bye bye. Look here. Tschüss.